Kaka. Gepleme. Göni ataň ýanyna. Atamam barmy? Häzir tanşýaň häzir. Ataň. Geliber, geliber. Kaka. Kakam. Kakam. Aý oglum. Geldim ha kaka. Aý gözüme. Ata. Indi artdygyň ýok. Ata. Ne oldu? Näme bolýar? We. Şu adamçyl ho kellesi gowy däl şuň adamlarda tutup Şu öwretmeli o ata. Öwret, öwret, Sen ýaňy äkelip giden men muny. Her, her bir üç bäş ýaňy eltenmi şuny bir adam etsene. Agtygyň. Agtyk. Nätman? Oo, agtyklaryň ýersi. Aý, tüweleme, tüweleme. Ata. O näme o agtygyň adyny öň aýdaňok. Ol hem üçin men atamyň adyny öň aýdaňok-aý sen. Men sürpriz etjek boldum la kaka. Birden bolup görýäler. Bukup bukup bilýäňmi şol. Kakam, bir maslahat bar-a. Hawa. Hemme çagalar bu kaçelä, bu seýilgähe çekip markete gitjek ýa. Markete gitjek ata. Ýykdym, ýykdym markete gitjek. Aý, beýik market bar-a o. Nirde? Maryda. Owa. Mara gidelimi? Hawa. Kaka Mara gidýär, kaka. Kaka beýik market Maryda. Aý, aý, hany. Ola. Hany boldy? Näme bolýar? Aý, şu kelle suwda adamçyl şu adam görse topulup otyr. Gidip ikram bolsun, bara ber. Adamçyl. Ýöne topulyp ölmesin o. Aý, Bolýar, bolýar. Maryda Belent diýip bir dostum bar. Dostuň ne market mi ol ata? Market, Belent market. Şeýle gitýäňiz, size iş tabşyrylar, şo işleri biz ýerine ýetirmeli. Mesele döwük kaka. Boldy, boldy kaka. Mesele ogly halal a kaka. Sag bol, sag bol, sag bol. Ata, sag bol. Sag bol. Aý, bolýa, bolýa. Ýoluň uzak bolsun. Kakam. Sagamam bar. Gerek zady barmy kaka? Ýok, ýok, ýok. Bolýa, bolýa. Ata, sag bol. Geler duran ata, sag bol. Bolýa, gelip durun, gelip durun. Goodbye. Berekella. Ine kaka, Mary, atamyň diýen Marysy, geldik. Mara barsaň öýe bar, gök gapy diýýärler. Ýöne bu gezek biz Belent markete geldik. Market däl, super markete geldik. Agzyň durmadaý oglum. Ine kaka. Görüp durlaň oglum nätdiňaý muny? Salam, siz biziň Mary welaýatymyzyň Belent supermarketine hoş geldiňiz. Biz myhman. Şäherli. Hä, Aşgabatdaky dämi? Ataňyz bize jaň edipdi. Atamyz jaň edipdi. Zwanitleş dämi? Bolýa bolýa. Ýörüň. Himiýa bölümimizden başlalyň. Bolýa bolýa. Kaka, oýunjaklar maňa gerek birinji. Otursana. Baş üstüne. Kaka! Aldym arabany! Kaka, kaka. Näme it kowalaýarmy? Aldyp. Ullakanyny tapmadyňmy oglum? Aý borlaý şu. Biziň suw bölümimiz. Maňa gany. Ine suwlar. Sen süýt içmeli, süýt, göle. Elmydama süýt ýa-da. Ine bu biziň süýt bölümimiz. Bar ana her hili süýt bar iç. Ýok, men gaty gördüm. Gölem, gaty gördüňmi? Kaka, sen balyklar suwda ýaşaýar diýdiň-ä. Näme üçin alladýaň? Bular şumat suw sowuk diýip bärik obede gelipdirler oglum. Bolýar. Kaka aç öldüm-ow. Şunlara bir zat bişirip ber diýseň bişirmez-ä ýa özüň bişirip beräý-dä öýde bişirip Masgara berýän-ä. etdiň-aý. Piçenýe alyp berjek diýdim häzir piçenýe berýän. Biziň marketimizde ähli zat sveži. Satylýar sebäbi ýerden täze ýasalýar. Dadyp göräýiň. Dadylýan zat bolsa dadaly gyzym. Kak raz aç ölüp gelýän. Masgara etdiň-ä göle. Duşduk-a getir getir. Ertirlik, öýlänlik, agşamlyk marketimiziň içinde bişilen ýagdaýda satylýar. Iýsek bolýamy? Alyň alyň. Muňa serede. Dadaýsyn, dadaýsyn. Ber. Kaka süýji zatlar kaka kaka kaka. Iýsek bolýamy? Dursana dadyp dadyp batyrýaň indi meni ýöre göle. Ýör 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 ejeş. Kaka ot daşarda bolmaly däl-aý. Otursana göle bu iýilýän ot wah. Gölejigim gölejik murtly göläm nirde näme işläp ýörsüň. Kaka kömekleşýän adam köp wapşe ýetişenoklara. Kömek edip otyrsyňmy ýa gäwüşäp otyrsyňmy özüm gowy bilýän çyk. Masgara edýädä şeýdip. Kaka, suwa dökülýär. Atladym. Atladym. Dura, näme sen meň öňüme çalyşýaň? Bolýa, bolýa. Göleş, oguljum, öýde oýnarsyň, öýde oýnarsyň. Aý, kaka, alyp duramok, kaka. Kenguru öýde alyp berjek diýdim-ä. Salam. Salam. Giden söwda etdik ine. Bar eden söwdaňyzmy şu? Bolýa-da näme? Hiç zat almadyk bolsak näme etjekkä? Nemeleý, ejeş, şujagaz dümäni beräý-dä maňa maşynjygy. Alyp gitsem bolanok. Ýok, bu bäriňki. Bäriň. Hawa. Kaka, diýsene şuňa. Ony alma, muny alma, ony alma. Şu gyzyň özüne gowy görýän, alyp gitjek. Munam aljakmy? Gowy. Oglum, bolanokmy, näçe sany aljagyň bar, ondan görüp duýjam. Ýör, ýöräli. Kaka, daşary garaňky düşüp gidipdir. Bärde galaýyn-laý. Näme boldy, näme üçin? Gorkýan. Masgara etmesene, ýör myhman. Gorkýan. Bolýa, meň myhman ýerim bar, ýör şoňa gidäýeli. Sag bol, ejeş. Sag boluň, Mara gelseňiz Belent supermarkedimize gelip duruň.